Öyleyse min yar samsığa duşun nereden çıkacak? Min yar samsığa sen ömrümde duşun dersin. Öyle min yar samsığa için duşun dersin. Bana sapar duş yani. Min samsığa, min samsığa, min samsığa. İnni geleli sana sakal. O sakalını novo takıyan yol kıyal edip sen katıp köp bilyen o. Yönü sen min yar samsığı duşun nereden çıkacak? O zaman hayti bir adam selle attıktı. Yaşam izindeki attıktı. Nağıl bile itin boruğu deyte şol adam yüdeyi kafir imanını terdetin, nikahını terdetin. Dinine hayti bir bağladı, maskara etkenin şol adam yüdeyi kafirdir. Hiç şek etmiyor. Maskara diyen de at yok değil. Takkal koyup bilmeyen maskara etme. Selle koyup bilmeyen maskara etme. Hicab edip bilmeyen maskara etme. Şoňa mele topun kokat gelip bilmeyen maskara etme. Dinine hayti bir maskara etkenin la ta'tadiru kad kefertum ba'da imanikum bitqur'an. Peygamber wagtynda da şunday bilansıp barsam tamsıkla barmışdyk, bilýärmi? O maskara vaziyet yerler öyle. Din hukmu bilen beýle şeyle. Ama sonra ne beýtýäňiz diýende, bir de ýaşy ýetimiz var. O zaman Allah tebarek ve taala bir ayetini getireyim ben. Şol adamlara diýipdir, kad kefertum ba'da imanikum diýipdir. Ayet Kur'an'ı görjek bolsaň. Kefertum. İnelekin Tövbe, Sure-i Tövbe'de 65. ayet, 66. ayet. Ve in sa'altahum, ey Muhammed Mustafa, sen şol adam musulmanlardan sorasaň, ne beýtýäňiz? Ne masara wali çykarýaňyz diýip aýdylanda, innema kunna naqulu ve nal'a. Ay şoky etdik, oýlak etdik diýip aýtýarlar diýe şu munafıklar. Allah Teala diýär, "Kul abillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un." Siz Allah Teala'ga onun hukmlaryna, peygamberine masara wali etýäňiz diýe. La ta'tadiru. Odur getirmeň diýipdir Hudaý Teala. Ay şoky etdim burada. Kad kefertum ba'da imanikum. Kafir boldyňyz iman getirýänler diýe. İnna fan taifetin minkum. Eger siz ki masara wali çykyp dursaňyz, bir taýfaňyz afwada adyp, o bir taýfaňyza adap berdi Hudaý Teala. O zaman şu taýda musulmandygyň beýle bir zatdan gaty tawba etmek gerek ýani. Olardyň imanlaryny täzeli, nikahlerini täzeli. Sen kevin näme kıymeti var? Näme kıymeti var? Sen ýalak ilmsiz, bilimsiz, täri bir ýa kelle çykarmayan adam. O şu formda. Şuna näme diýmeli? Bizim kitabymyzdaki Kur'an kitabymyzdaki badat, Peýgamberiň aýdyn kitablar badatlar hiç aklyň daşynda kitab diýer. Ýöne bir zat bolguly ýöne şu zamanda. Şu zamanda şolata telefon ortagy gerekli, mobil ortagy gerekli, Google ortagy gerekli. Köp samsyk musulmanlar kafir boldy. Şundaýlak bolar bolmaz adamdan kepi bilen, bolar bolmaz ýargylar bilen aňyrdan alymly, bilimli, düşümli adamlar köpden köp musulman boldular. Ona kadar samsyk musulmanlar da şundaýlak alymsyz, bilimsiz, düşümsiz adamyň aýtýan kepne bir kepmi kadi musulmançydan çykyp kafir bolup murtet bolup ýalar. Bolanlarçy sen ýalak bir kelletine ýok pikirleri, zatları, fikirler bilen adamlar şunyalık oya gidiyor yine tapda. Şunu men inşallah.